Kalbimda yara var, hancar yarası. Kalbimi hancarlan sen midin ey yar? Maňa düşen bagyt, bagtyň garasy. Bagtymy garaldan sen midin ey yar? Hani ýürek dardy senin söýgüňe? Hiçmi inanmadyň meniň duýguýma? Belki derman mennim senin gaýgyňa. Dymdyň da gollarmy bagladyň ey yar. Söýgüňden ganmama ruhsat bermediň. Ýogsam ýüregimde rahat dälmidiň? Hiç wagt bilmedim gitdiň nämeden. Yalançy dünýäniň ýalany ey yar. Boşa oýsam dolmaýar, dola oýsam almaýar. Açyp giden boşlugyň näme oýsam dolmaýar. Allahyň yaradan bennesi, ýürek yaradan ölmeýär. Emma güllürmeýär bu yara ey yar. Aklymda ylgaşýar müňlerçe soraw. Yüzmüňlerçe jogap olan eýdinna. Ýöne jogapsyzdyr ýekeje soraw. Näme üçin? Näme üçin? Näme üçin ey yar? Her jogap getirýär aýry bir soraw. Her gelen sorawa aýry bir jogap. Her gezek duşamda bilmedim sorap. Sen yaraň bitenler dözmedim ey yar. Bir sözüm var. Soňky sözüm şol bolsun. Iň bagtly günleriň al senki bolsun. Yetmese men bagtymam seninki bolsun. Gözlerinden bir damca kemmesin ey yar. Men yanarım eger ýagtylsa dünýä. Köz bolarym sowukda ýylansa dünýä. Senin hasretiňi kalbymda duýýan, jennetde duşýança garaşyn ey yar.